Salam, Sona Gold'un hormatly müşterileri, gelinler, gıydlar. Bugün men size Yerevan Brilliant broşkalar görkedeyin gıydlar. Yakından görkedip bahalarını aytıp geçeyin. Haýsy bir gerek bolsa arkaýyn habarlaşyp bilýänsiňiz gıydlar. Bu görnüşimiz var. Şu wagtga täze model gelinlere geçýän günneljek takmanada gaty gowzatlar $1350. Yine bu görnüşimiz var. $1100. Bular odan görnüş modelimiz. Munimizden $1350. Yine bular ýany gyzyl gaşlymy var. Munimizden Yerevan Brilliant. Zamogy ütgeç gaçylýandyr. Erki zamoklary meňdeş. Munimiz $850. Bu görnüşimiz var. Hemmesem Yerevan Brilliantlar gıydlar. Munimiz $1000 düşýär. Bu görnüşimiz var. Göççek odanca görnüşimiz. Gelinlere geçirmäne de gaty odan model şuda. Munimiz $1300. Bu görnüşimiz var. Munimiz Yerevan ýöne gaşlary sirkon gaşdyr. Munimiz $500 düşýär. Bu görnüşimizden var. Munimizden Yerevan Brilliant. Munimizden ýanky gyzylyň açylşy ýany zamogy açylyp bilýär. Munimiz $800 düşýär. Bu ullu broşkamyz. Gülýaka ýany gaty uly moşny zatlar 43 gramy. Munimiz $3700 düşýär. Yine bir tetirilce brilliantymyz var. Yine gaty olca modelinden. Köp kişiň söýýän modeli. Gaşlarym arasajadyr. Arkaýyn barladyp bilýäňiz. Munimiz $850 düşýär. Yine berdem barça innovasiýonymyz var gıydlar ýa öýme üçin. Munimiz $200 düşýär. Haýsy bir gerek bolsa arkaýyn habarlaşyp bilýäňiz. Isleseňiz gelip görben bilýänsiňiz, isleseňiz şu turşuna saýlap almak üçin hem ugrady bilýänler näme kynlaňyz bilen görüp saýlap alar niýseňizem görmek üçin ugrady bilýänler gıydlar. Arkaýyn habarlaşyp bilýäňiz. Like koyup repost etseňiz uly kömek etdiňiz bolar gıydlar bize. Ýene de gerekli atlaryňyz bolsa arkaýyn kommentar edip belläp sorasaňyz abzor etip görkezýänler gıydlar.